Tans bilen gündizki tapgyryny jemläli diýip teklip bardyr. Goý şeýle-de bolsun. Onda ýaňky kim şinimiň ady? Emrajan gel. Birinji maý agşamy heý ýatdan çykarmy şo gijäniň ýagşy. Näder? Tam çykarsa. Ekana. Ýag ýaly barmy? Hany onda ýag ýalyny bir Emrajan bilen inime bir pata bereli. Bas peç. Gaýda oradan ala. Ýetär Emrajan ýeter be. Emrajana hem toý gutlap ber hemem hawa. Şamyrat aga şu gün ine ojagyňda ullakan toý seň adresiňe gowy zatlar aýdyldy agam gapyňda toý boldy elmydama şular ýaly dost ýarlar obadaşlar bilen agalar iniler bilen oňat toý bellemek hemmekşä hudaý ýetirsin agam toýuň gutly bolsun. Aman kaka şu gün halypam seň bilenem ine bile aýdym aýtmak nesip etdi. Agam ömrüň uzak bolsun halkymyza il günümize şular ýaly aýdymlaň bilen uzak uzak ýaşap agam hyzmat etmegiňizi arzuw edýäs Sag bol Allajan. minnetdar hormatyňa sag bol sizden aýyrmasyn. Ana obadaşlar hem onda bile Aman kakam bilen bile bir gowy ýag ýaly diýen türkmen halk aýdymyny Size aýdyp berýäs diňläň diýjek. Diňläň mähribanlar. Öňümde.